Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, Yahudilaryň, Jehitlaryň käbir batyl ýörelgesini musulmançylyk ady bilen Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemiň adyny ullanyp halkymyzyň içinde dini ýoýan kişiler tarapyndan ýaýradyljak bolýar. Mundan öňki reddiýe dersimizde bir kişiniň mevlid baradaky batyl sözlerini we oňa beren jogabymyzy size eşitdirdik. Ol kişi näme diýerdi? Bir adam şol mevlid okulýan ýere pul goýsa 5, 10, 100 müň manatdyr. Her kim öz öňüne goýsa da bolar. Şol pula Hudaýyň rahmeti, bereketi siňer Peýgamberimiziň geleni üçin, ruhu geleni üçin. Ýani bu näme ananýa? Mevlid okulýan ýerek Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu gelýär diýip ananýa. Peýgamberimiz geleni üçin, ruhu geleni üçin şol puluňam akidip hazynasynyň düýbüne, seyfiniň düýbüne goýsa, ýani şol mevlidde goýulan okulan pul wa, seyfiniň düýbüne goýsa, hiç haçan şol pul gutarmaz, egsilmez diýe. Gutarjak ýalakdyr, ýene üstüne geler durar. Hay pulum azally diýip gamgyn bolar, ýene geler durar. Nirden gelenini bilmez. Şol pula Peýgamberiň bereketi siňer durar. We Allah Taala'dan dilär durar. Meniň bereketim siňen puly hiç kemeltme diýip dilär durar diýe. Bir adam şu okulýan ýerde pul goýsa diýipdir. Ay 5'dir, 10'dur, 100 müň manatdyr goýup hökman jemalar şaýy üşürmeler her kim öňüne goýsa ondan bolar. Şu öňüne pul goýup okatsa diýipdir. Şol pula Hudaýyň rahmeti, bereketi siňer Peýgamberimiz gelen üçin, ruhu gelen üçin. Şol puluna mäkidip hazynasyň düýbüne, seyfine goýsa diýipdir. Hiç haçan şol puluny istegilmän gutarmaz diýipdir jemaat. Gutarjak ýalakdyr, ýene üstüne geler durur. Hay pulum azally diýip gamgyn bolanlar ýene geler durar. Nirden geleni bilmez. Näme üçin? Şol pula Peýgamberiň bereketi siňen üçin Allah'dan dilär durar. Ey bary Hudaýa, men bereketim siňlen pulu hiç bir kemetmemişsin diýip aýdar. Şol dersimizde musulman doganlar bunyň batyl we delilsiz toslama ýörelgedigini düşündirdik we açykladyk. Dinlemedik doganlarymyz alyp dinläp bilerler. Indi musulman doganlar mundan has geň zat şu kişiniň ustazy başga täze ýörelge tapypdyr. Ýani üns berseňiz musulman doganlar dine goşulan her täze zat başlanyna gowniýet bilen we kijijek zatdan başlaýar. Sonra şeytan şonuň üstünden insanlary has uly ýalňyşlara düşürýär. Ene şolaryň diýip duran zatlary şonuň açyk aýdyn misalydyr. Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň doglanuny bellejek. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salawat aýdýas bahanasy bilen başladylar. Indi nämeler diýip durlar, nämeler edip durlar. Indi munyň ustazynyň täze tapan ýörelgesi musulman doganlar, ýanyna baranlara ene mevlidde okulan pul, ýani eýýam taýin okulan pul barmyş bu ýaşulla mevlidde. Akidip asl puluňyza goýsaňyz şol pul kemelmez, köpelip durar, bereket geçer. O şuna benzeş gepler bilen ýanyna baran sade we inanjam, din ilmi ýok doganlarymyza kağız pul paýlap başlapdyr. Bu baran bendelegem agla we bölek dini ilmi pes, aýna ahunjanyň beren pulu diýip begenip ullakan bir zat eline ýeten ýala gadyp bu gepini inanyp şey diýip ýörler. İçine verdim. Ha? Ne çağırdım? Kalbi. Ha o. Bu içeri dokunduğunda Beriyana size bu içeri bunu var koydum. Kitapta diye şu profesör diye ki onun bereketidir. Bunu imani bunun yanına koymalı. Mevlid'i yanına Bu musulman doganlar İslama ters batyl ýörelgedir. Beýdi pul paýlap, ol puluň üstünden bereket geçjegine inanmak käbir Jehitlaryň, Yahudilaryň ýörelgesidir. İslamda bu hili ýörelge ýokdur. Yahudilaryň, Jehitlaryň käbir dinarlary ýanyna baran ziyaratçylara pul paýlaýarlar. Şonda şol pullary alanlar, şol alan pulny akidip asyl puluny goşsa, bereket, çoğululuk gelip durjagyna inanýarlar. With me last year came my friend who also supports Lubavitch, and they had trouble having children. 3 months after you gave the wife the blessing, she got pregnant,
and they sent me this time with a picture of the twin boys. Not twin boys. Twin boys that you... So they're a blessing for the boys. Yeah, that's for the boys. That's what the twin boys. That's God bless you. Thank you. for the house, for the parents. father, And the mother. for the mother. Thank you so much. The mama should sue Stevens. That's what the doctor for the fruit. That's right. Das hat der Doktor von Kind of Islam geboren werden bekommen. Sue Stevens. Das war ein Kind und noch eins war ein Kind. Slache was Slache. Das war ein Kind, kann ich kaufen eine Wegele? Ah? Kann ich kaufen eine Wegele? Kommt nicht mal weg. Ich versuche es kaufen der Regel. Sie gewöhnt zusammen. Was ist das zu liegen als der Dorn von Kosten wenig mit der Dorn der Regel. Das ist ein guter Studis. Das war haram. Before 7 years ago, he wrote a letter, and I brought this baby after 17 years. From your blessing, from your blessing. We were not blessing to grow to be a big land and a big Yerushalayim. Ine bu bid'atçylaryň hem edip duran ýörelgesi şol bir ýörelge ýöne ady başga. Islamy ýalagadyp, musulmançylyk ýalagadyp Peýgamberimiziň adyny ullanyp mevlüt bahanasy bilen edip durlar. Şol bir batyl ýörelge. Bu ýaşulyň we okuwçylarynyň sada we inanjan adamlaryň arasynda ýaýratjak bolýan bu ýörelgesi musulman doganlar gösgönüji Yahudilaryň, Jehütleriň ýörelgesidir. Elbetde mevlüt bahanasy bilen bu zatlary edýänler erwet niyet bilen edýän röýdem zok. Bu özleriniň bu adatyny Yahudi adatydygyňdan habary ýokdur. Emma senin niyetin näme bolsa bolsun ýalňyş bolýar. Bir ýalňyş sada gowy at goýanyň bilen, owadan gurlanyň bilen, ýanynda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň adyny agzanyň bilen egri zat dogry bolmaýar. Bu ýaşulyň edip oturan hereketi musulman doganlar Yahudilaryň adatydyr, Yahudilaryň ýörelgesidir. Islamda, Qur'an we sünnetde mevlüt okamaly we mevlüt okalan pul akdyp asal puluňa goýsaň, ol öz-özünden köpelip durýar, nireden gelýänligi belli bolmaýar diýip ýörelge we inanç ýokdur. Şulara ananyp ýören musulman doganlarymyza nesihat. Soramakdan çekinmäň. Size bir zat aýdylanyny anyklamakdan çekinmäň. Ahun bolsun, molla bolsun, pir bolsun, şeyh bolsun, hemme diýen dogry diýmek däldir. Olaram ýalňyşmaýan kişi diýmek däldir musulman doganlar. Sorap görüň şulara. Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öz mevlüdini doglan ununy belläp, şol ýere pul goýun diýdimi? Sahabalar, mezhep imamlarymyz, hadis imamlarymyz bu hili iş edipdirmi? Sahih delili barmy? Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem da sahabalary İmam Abu Hanifa, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed Allah Taala hemmesinden razı bolsun. Pulu okap, akit mun asıl puluňa goý köpelip dursun diýip musulmanlara töwerek daşyna paýlapdyrmy? Şu siziň edip oturan hereketiňiz edipdirmi? Şu soralar musulman doganlar sorap görüň. Size çürt kesik delil aýdyp jogap berip bilmän, gepini aýlap başga mysal berip durarlar. Habardar bolun, allanmaň musulman doganlar. Bu kişilerin bu ýalňyşlaryny el çeksinler. Haýsy molla, ahun şu işlere meşgul bolýan bolsa, şu işlere dogry diýen bolsa, ol onuň jahilliginiň alamatydyr. Musulman doganlar plan karyň dem falan tesbisi, okap beren puly, okap beren kapçygy ýaly zatlar bidgatçy mollalaryň sada halky özüne, şahsiýetine baglamak üçin tapýan hokkalardyr. Bereket gerek bolsa musulman doganlar Allah Taala bil baglap zahmet çekmeliler, halal ýoldan işlemeliler, sebäplerini tutmalylar. Islama musulman doganlar täze ýörelge goşmaly däl. Özüňçe gowy hasaplan zadyny din we sowap diýip öňe sürmeli däl. Qur'an we sünnetde bize näme buýrulan bolsa, öwredilen bolsa, biz musulmanlar şo zatlara amal etmeliler. Allah Taala azaşyp gören doganlarymyza hidaýet etsin we bizi öz söýen we razy bolan bendelerinden etsin. Alhamdulillahi rabbil alamin.